He, koyayım. Koyayım. Ne koydum? Burada soracak bolayım mı? Muratça, Hov kaka. işler oturuyorum oğlum. Hov kaka. Peki işlerin üstünde vaydı mıydı ya? Ay yok kaka. Yok neme? Düşündüm oğlum, düşündüm. Teyari işin üstünde işleyen neden oğlum? Hov kaka. Bir täze işin üstünde işleyen. Oňarýan oğlum, tüweleme. Hak edýän oğlum, hak edýän. Eden işin bu adam il görýänler. Watan görýär, arkada görýär oğlum. Ben tonka eden işine teyinledim. Bol bilýär oğlum. Oğlum ýetýär. Ağaçlarımı o koyupsun. Tüweleme. Rahmet ätiňdirip bilipsin. Bildirýär oğlum. Şeydip, mehrini findirip işler verden. Barka kämilini şerdim oğlum. Bu kämilliğin sonu yoktur oğlum. Oğlum, onu menin vaktin alıp oturmayın. Yürür aradığında geçen yanına var bir çay uçmayana unutma. O yolda bana eňirdep boyun alıp oğlum vaktinde çay uçana attı. Gecemin geldi oğlum. Çayını çıkaydı ayarım. Şey de oğlum, şey. İşler ver oğlum. Bu işler ver. Murat, o yankıyık ne mi dikkattir? Kaka söhbet mi? Oğlu. Söhbet. Bir giden şahit hep buyurdu kaka. Yata diyen olsa, senem yatamalı oldum oğul. Ondan oğul, sana bil bağlap gelen müşterim, yumuşunu bitirmeyen oyma. Vah kaka, men bitirecek mi? Yönün koyun vakti az. O neye şu vakti gerek diye. Ay, 2-3 günlüğe yatak versen olya diye. Senin bekledim hadi koyun o var. Senin behvidin var diye diyene. Hov kaka. Dedim abi. Lomoyzu. Senim ondan oğul, sonu boğur deydin. Ay mene kaka. Ben seni soruyan oğul. Boğur deydin mi? Ay kaka. Yalvarıp durursan Dözmeçilik ettin deydene. Kunne yatak yetişer mi diyen? Sen onu ne et yatacak olayım? Ya sen, ay burada etten boğurla diyecek olayım. Oğul, sen burada bek belli. Zihini pulu işletsen, zihini ağlayandır oğul. Sonra düşün. Ondan, on 2 günlük yatan diyen şay tepkiler. O sen ağrın yeri dökmez mi? Türkmenin göz koğunsu olan şay tepkileri. Hartarlık etmeli mi? Onu ne bildik gerek oğlum. Sen bediyenin boluna oğul. Şu ellerden döryen kudreti. Yönü burada atlayıp yatap bulur mu? Karakten başına aylaptırdı. kaka. Ne mi kaka? Ne mi kaka? Sen oğul boynalan olsan hedin gözünü cevabını ver. Kaydım. Şular yani iş etmeyecekliğine söz ver. Tükürüne de getirci olma oğul. Hey oğlum. Sende böyle ehtiyat yok da. Sen ne mi? Polut dergarin adına sınak getirecek oluyor mu? Zihine
hüner ıtınat getirecek bolýarmy? Kaka. Düşündüm. Meni barışlar. Yalvarıp oturarsam yüzünden geçip bilmedim. Mağlum, dehkiydi gerek de. Men edim gidip jogabyn berer. Şeýit oğul. Şeýit. Şeren. Neyim işlep gördün ben ustahanamda? Murat, men neme? Elimdekiler mi? Yürü. Yürüp mi? O mormacak işim yetmezler. Ondan sonra men sana ne çegerek deydim. Şülüş, sen işin değerliyim. Yine de bir gidip kömüşü de ayladım. Şundan ömür yürüp koymayın. Murat, bu men ilkinci yatacak olan yüzüme. Sen nem için men ıncıt ya. Neme der yargılmak ayıp mı? Ceren, şu hüner zenanın hüner değerli. Ne çegerek men sen kulağıma uyacak kollum. Yadıma düşen Murat. Men sana gelin olup gelemde sen gün yüzlerini okardın. Gecelerine olsa Gulyaka yasardın. Sen bana yanında da oturmağa da ruhsat veren oktun. Bar geç. Yat diyerdin. Men şonu pes gel verýän mulaýym uklan olurdum. Yönü. Şo çekiciň sesi ulama täsir owaz bolup eşdilýärdi. Haçanda sen ýatap ýatyp galaňda men eden işine sığınardım. Gözüm giderdi. Sen tutan çekiciňi elim alyp hyýalymda menem üýt göşük bir Gulyaka ýatardım. Şondan bäri men öz hyýalym bilen ýaşaýan Murat. Nem üçin sen maňa garşy çykýan Murat? Ceren, oğullar yatlamak indi gerek yok. Yönü zenan maşgalan işi de, şonu düşündürýän men sana. Bu iş gaty iýinçe, hem agyr iş. Ondan sonra men sen bar işin uturdun mu? Çağalana seret, maňa seret. Men näme? Sana ýa-da çağalaryňa seredemokmy? Bar işe ýetişýänmi? Gelin sen, men işime ýapyşmalymy? Gelinliğinin çekicalı. Ot bel oynady otursa näme hili waray? Oğul sen, şu işin oy warsyn et. Murat, men onu näme deýin? Ondan sonra kaka mesle gowulmak. Bar, ýödüň oşak işin etsene. Ejecan, senir maňa düşünäk. Yüregim üzülüp barýar käbä. Haçanda ustahana barymdy. Hyýalymda gözleýän zadymyň üstünden baran ýaly bolýar. O ýerdäki bar zat maňa ysy eje. Ýöne Murat maňa hiç maňa düşünmek isleýär. Düşünmek islemese barmaş ol ustahana. Ondan dergärlik anfatdatmy? Bak ol erkek kişilen iş ahyryn. Ben o zatlara goşulmagyň. Maşgalan bilen bol. Eje, inni sizem garşymy? Howa gyýdym. Men öňün tilim berip sana aýdanyryn gyýdym. Maşgalan ýollaşyň bilen boldy. Näme sen men dinlemeýän gyýdym? Şu bolýan datlary gaýnatan istenetjek. Gelinin eline çekiç alyp şaýatana diýdiler. Näme diýer gaýnatan? Onda eje men arzum. Orsagymda özüm bilen garramanlar. Şeýlemi? Yaş bolýan da gyýdym. Gursakda garrayan arzular abel gyýdym. Hemme diýeniň bolup dursa durmuş bolarmy? Wah ejecan. Wah käbä. Şu ellerim bilen ýaşlykda keşdäň ýatym. Çeken keşdeler ýyl geldi. Inne bolsa kömüşden şaýsep ýatar. Şol çeken keşdelerni şol ýüzüne çekedim gelýär ejecan. Her näçe özüme zor salyp şu tarafa seretmejek bolsam, bolano eje, bolano. Ne edip şu ellerimin çekici tutanyny bilemok ejecan. Ýollaşyň garşysyna çykmany. Kimden öwrünip berdiň sen gyýdym? Ýok eje. Men üçin maşgala mukaddes zat. Men muny ýollaşymy ynjytmak üçin edem o.
Yönü özümü erkedip bilemok. Ece, men dergärlik hünerimi söýýäne ece. Olsa mençi, senin muradın, bu ayal maşgalan işi däldi, şu bir tutan yerine tutup oturýarsyňyz. Näme tarihte zinanlar ata çykyp söwüş etmedilermi? Inni erkeğin işi diýilen döwür geçdije. Biz bagtly bagtyar döwürde ýaşaýas ahyry. Biz bagtly döwrüň zinanlara ece. Biziň hem başarnygymyz, okuyumuz, zehinimiz bar ece. Jiren, bakın bir budatlar eşitdäýmesin. O pälimden bolsa el çykdydım. Ece, onna bu söz sen en son sözüňmi? Hawa, şu sözüm men iň soň sözüm. Gaýdyp men ýanymda gözüň ýaşymy tüpürüp şu meseleni agdaýmagyn. Görýän bolyn. Murat sanyny bir dergärlik ýoluna gowça düşäýdi diýen. Indi men adazgam bolsa arkaýyn bolýan. Eýdim hiçjek däl. Atamam menden rady bolsun. Eýdini ýoluny yitirmejega bolýan. Polat dergäriň ogly Murat dergär diýen ada ýetirdim. Şoňa da şükür. Halifa, nerede yetişir hocam? Bolýa. Ne şey diye işler. Önceki? Doğru. Murat, sen yanına haýyş sülemelim. Ödüm, sen onu bitiräýmeli. Bilip bilen haýyşyň aýt. Bitirip bolýan bolsa mesele däl. Bilýänmi, o zatlar sen ýanynda mesele däldigini? Men kep bularda oturmaýyn. Men bir jigim bar. Şonu bir hünäre urupduraýyn ýa-ni. Meselem dergärlik günäne. Özüň ýaly ökde dergär çykarp beräýsen dikkeldim. Umuman aýdymyzda şo jigim sen şäherdiň bolmaly. Senem näme halifa bolarsyň da. Doğru. Halifa bolarsyň diýsene. Halifa bolmak näme ansat zatyn sökür. Bolýa, sen üçin näme kynçaň? Ha, elinjek jigimi eline berýän. Şondan näme çykarsaň öz elinde. Onuň bu jigim höwesi bar bam. Kim on höwesini barlygyny soratdy ol. Haýyny da soraýmaly ekeninde. Nirde näme düşürtülüň, nirden bilsin. Nirde näme düşürtülüň diýenmi? Muň näme diýen? Sen günäriň näme şoňdy dämi? Bir dat ýasatda epesli pul wadan ýa. Onu sen pul üçin jigiňi ýalma getirýäň. Hawa, Men hünär öwredýän. Şo hünärdenem awry gadanmany öwredýän. Men hiç haçan pul üçin işlämok. İlki awry gerek. Hünäriňe ökdelik gerek. Murat, beýle gyzybermesene. Näme? Men jigim ho saryň ol amançyk bolmady etýärmi? Sondan orada çykarjak bolup oturýarsyň. Hey, amança diýen. Saryň ogly amanny höwes wada koy. Şu hünäre süýgi bar. Men onu sagalardan näre tanaýan. Men onu soň näde oňa öwretmäýin. Sen jigin bolsa men tanamok. Onu soň bu amanjanyň öýdi geldi. Maňa şu hünäre öwretdi. Onu soň men oňa halifalyk etmäge ýaltanamok. Murat, ikimiz öňden atlaşyp beren agry. Bundan onasa haýyş duramak. Bir ýa-da kaýsymy bitirerdiň. Hani bolýa. Men sen sözüňi ýetmäýin. Sen jigini men ýanyma getir.
Buyurun Tina. Yöne men öňünden aýdaýyn. Men Tina'm onuňdur. Şu onuňyň içinde okuýup barmy, ýokmy? Aýdar. Yöne o menden gaty görme. Borhan finans burgar. Oturaydım, oturaydım. Hey, tuveleme. Han näme ýasadyn? Hey, tuveleme. Özüňe ýasadyn mıydım? Bede watlamdyň saýdepleri. Tuveleme bolýar. Men barny bilýär. Men oňlaýam. Oň meren hünerini gollaýam. Oň üçin balam çekinip berme. Menden ursattam. Ol oglum bilenem. Özüm ulaşarym bana. Men daşyndan Ustahanada işläp oturgan kän gerek filmdim. Tuveleme elleňe mecbur bolýar. Men taňar balam iş berýär. Men taňar öýle öwredär. Her näme diýeňem, her bir işte de halipa berek. Sen halipa men bolar. Ýoda da balam halet etmeliydim. Hemme zat bolýar. Men gitdim, işläp berdim. Ejejan, gaýnatan bar zady bilýän bolsaň ätje. Toba, o näil bilýän eken. Eje, sözüm giden diňläýdi. Gaýnatan men dergär bolmagyma garşy däl. Garşy dälidiňmi? Howe eje, daýym men dergärlige bolan höwesimiň bardygyny öňräkden bäri bilýän eken eje. Ýöne wagty gelende Aydarn diýip ýören bolsan ätjek eje. Ay hoýagydım. Gaýnatam öňräkden näre bilýän ekenmi? Daýym men ustahanada işläp oturkan. Bir kere fiýnapdyr eje. Şeýle bagydım. Daýym maňa ak pata da berdi ejejan. Halipasydan dergärligiň köp zadyny alypsyň diýdi. Eje, inni halipaň men bolaryn diýdi ejejan. Bilýän näme ejejan? Daýym maňa ol işem buyurdy. Ular serri geçirilýär. Şoňa ýetişdirmeliydi. Onu ýetişdirip bilýärmiň gaýdym. Howeje. Iň soňky ýere galy. Onam nesip bolsa şuny gutarýan. Sen ilkinji işiň bolar. Onam halk görer diýdi. Ay gowlany. Wah gaýnatam dergär bolan soň bu zatlary bilýändir ol. Oy. Murat näme? Vay ejemi. Murada Kakas bilen ejedi hemme zady düşünürdi. Murat kakasyndan çekinýän eken eje. Gelin halkyndan dergär çykmaz diýerdi. Indi Murat men ýanymda oturup maňa kömek edýär ejejan. Ikimidem sergä öz işlemini hödürleýär. Ejejan, men arzum hasyl boldy. Gaýdym, sen bir menden üýüp etmäwer. Oy, diýäň näme ejejan? Näme üçin üýüp edýin? Ejejan. Hemme zat gowular. Ağlama eje. Gaýdym can men begençi maglaýar. Şunça ýyllap ursagymda götürüp ýören arzumy sen hasyl etdiň gaýdym can. Oy eje. Men sana o gulyakaya tapdym. Tas ondaýan ekenim. Ene eje. Özüme de birini ýasadym, sana da birini ýasadym. Owadan mı eje? Owadan gaýdym. Al. Toyda dakyn ejejan. Şu özüm ýasadyňmy? Howe ejejan. Kesbiňden kemal tapgaýdym can. Aydanyň gelsin ejejan.
Kalkadı. Ha, oturan ne? Otur. Ana çay iç. Murat Can'ın konkreten işleme diyeyimna oturuyor. Tuğleme. Hadi göreyim. Hani göreyim hani. Tuğleme. Oğluma da kalkadı. Son kuvvetler bazarın ıskana düşüptür. Hem oldu. Onu ıskanadan çıkartıp olun oğa. Günlüğü de mi işler batır, giyce de işler batır. Saysırıktan geçti ağır. Hay, böyle orada oynayana. Murat Can bir teyze işin üstünü işleyen. İnak gördüm onu, o sonra tapanırda son üstüne işler oturun. O men giysem halak var onu. Karar giysem basmırak çıkarım kim ölün da. Adar vermanır oldu. O işledim. Vakt çayına harını bir vaktinde iyide ol yara. Uykudun azı ol yara. Bey işler oturdu. Yüzünü horlara. Oğlumudum yaşanı var, vehini var. Avuşma tüm işlemleri var da. Tuğleme, Murat Can'ı el öpteledi. Şılgılkilere ala dediyedim. Yani ne mi diyeceğim, polu tuttan oğulluyla adı var da. Ne mi de oldu, oğlum vehini ol var. Tuğleme, bakım görünün aldı. Kontağımı anlatıldan, men yine burada eve gelin yani. Yantınız şemanı hırtan. Kıyrımız olsa, her eder niyetim. Kıyrımız abi olmadı. Yöne, gelimiz Cerencan'ın dehinli olup çıkmağı. Men katı beğenirdi. Men, şol yitip barayan ardığım, teveden kaydıp geldi. Gelimiz Cerencan, ödünlü şeyli dehinin bardığını, fenninem menninem, hatta yan yoldaşı Murat Can'ın billak gelipdir. Her nemede orada men vaktini duydum. Enni men arkayını, tuğleme, oğlumum, gelinimin bir kimdir derger olup yetiştiler. Oğlum bilen gelinin elinden çıkan bu şayteplere dünya oynayar. Benim arkam. Göğe gözlerimin nuru sinipdir. Türkmenin guvancı, milli şaysepi. Kursağımda vasbın dıyılman çoğup dur. Türkmenin buysoncı, milli şaysepi. Dörösüm şeyle bir acap sunuvatı. Söyyen ahir, bu kudretli senedi. Dünya dursa, yaşarsınız evedi. Kalbımın armağanı, milli şaysepi. Sünnelep yasasa ellem. Tarifin yetiriye bu sayrak dillem. Arzuunu övrüllün gül gelin kıyılan. Sen şeyli oğudan, Türkmen şaysepi. Dayracan, sen menimi dama kolladınız. Arzumun hasıl olmak için azat ettiniz. Buyurun. Beyli arzu var. Beyli rekini. Hiç olmaz olur mu? Kaynatan beginsini. Sen özün var yani. Doğrusunu aytsam. O bana da derlerli öğretecek oldu. Size de öğretecek kollumu. Siz ne için öğretmediniz Dayracan? Her bir hüneri, her kim başarı bilmeye. Onun için zihin ile şuan gerek baydım. Başından neyse bu öğretim hayır yok elbette. Söyülen zahmeti iyi der çekseniz, belki zihin öz-özünden açılıp giderdi. Şimdi kıydım, sana gayet diyecek. Yaş kayıtlarım olan son, bu hüner, zenanın hüner değerliyerdim. İyi gün ne mi diyerdi çekinerdim kıydım. Yine bir gün daim, min ilme çekit verdi de, önünde bir böyle gümüş koydu. Şunu yenecek verdiydi. Çekici elimin üstüne uğranırsam ne edecek? Elimin ağzı, yüreğim ornak gitti kıydım. On son daim ne mediydi? Sen öz başarıyan işinle kovdu bolu verdiydi. Sonundan kravatı oturdu da
Gaýdym bolsa hükman ergär ederneydi. Bilýärmi gany sırtan? Vergär gaýylardan gelinlerden bolmalydy. Men bilýär. Daýym şol arzuw bilen ýaşadyk. Käteler gaýynanardım. Arzuw özü bilen garrady diýip. Ýöne oýdum. Sen şol küýüp barýan arzuwa can berdim gaýdym. O indi hem vergär gaýdyly, hem vergär gelindi boldy. Daýdajan, size maňa gen wakalary gurrun berdiňiz. Men bolsa Murat garşy bolansoň näçe ýyllar arzuw bilen ýaşadym. O geçen günleri hükümle gaýdym. Murat'am men giýjem bolsa düşünle gaýdym. Daýdajan, men sizi öňrekden bäri begendireýin diýip gördüm. Seýlemi. Ene. Şu bu kowy ýeride sizi çiň ýasadym. Vay, bu koňgu wadanlygyny. Al Daýdajan, nesip etdim Daýdajan. Bu kowda men bütün gelinlik ýyllarymyň arzuwy bar. Hyýalymda döretmek islen bu kowum daşy. Şuňa bar ihlasymı, zehinimi bagş etdim. Kesirinden, hünerinden,